Lewawyň büdjet işgärleri hususanda aýal gyzlary welaýatyň çäklerinde geçirilen köpçüliklüň çärelerde kemsitmelere sezewar edilip paýyş sözleri eşitmäge mejbur bolýarlar. Bu barada Lewaply büdjet işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Lewapda geçirilen köpçüliklüň çärelere gatnaşan aýal gyzlaryň mertebeleri depelenýär. Sebäbi çärelere ýolbaşçylyk edýän resmiler häkimligiň işgärleri aýal gyzlaryň egin eşiginiň hapadygyny ýa-da özlerinin kesgitlen düzgün kadalaryna gabat gelmeýändigini aýdyp, olary paýyş sözleri aýdýarlar. Bu sözleri eşitmek, çıdamak üçin galyň ýüz gerek diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 30 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik bilen baglykda aýal gyzlaryň aglawasynyň bu paýyş sözleri götermäne mejbur bolýandygyny, ýöne käbirleriniň muňa çıdaman işinden çekilýändigini hem bellidi. Ol şoňa meňdeş ýagdaýyň sentýabr aýynyň başynda Lewapda geçirilen ak kerwen dawaralaryna görülýän taýýarlyk çäreleriniň dowamında bolandygyny aýdyp bir wakany gurrun berdi. Lewapda ak kerwen dawaralaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde welaýat häkiminiň medeniýet oýunçy ornwasary çäre gatnaşan aýal gyzlaryň ençemesiniň liwaslarynda kemçilik tapypdyr. Şonu olar gelin gyzlara kirli liwasyňyzy düzetmän diýen ýaly başga-da ençeme paýyş kemsedici sözleri aýdypdyr. Şondan soňra çärjü etrawynyň medeniýet bölüminde işleýän bir denan bu sözleri çıdaman ak kerwen dawarasyna sanlyjy gün galanda arzasyny ýazypdyr we işden çykypdyr diýip habarçy işden çekilen büdjet işgäriniň kärdeşleriniň birine salgylanyp gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanda büdjet işgärleri ýurdun döwlet telekanallary üçin surata alynýan ak kerwen dawarasyna taýýarlyk çärelerine azynan bir hepdelap mejburi gatnaşdyrylýar. Bu çäre paýta ýygyna resmi taýdan girişlerinde geçirilip, bu döwlet eýçiligindäki telekanallarda döwlet durmuşynda möhüm waka hökmüne görkezilýär. Adatlyk radiosyna köpçüliklerin taýýarlyk çärelerinde büdjet işgärleriniň hususanda aýal gyzlaryň paýyş sözleri bilen kemsidilmegi bilen bagly ýagdaýlar barada Lewap welaýat häkimliginden we çärjü etrap häkimliginden maglumat almak häzirlikçe başartmady. Ýöne Adatlyk radiosy Türkmenistanda geçirilen köpçüliklerin taýýarlyk çärelerinde büdjet işgärleriniň mal ýaly sürlenşip durmaň, mallar diýen ýaly kemsidici sözleri eşitmäge mejbur bolýandygy barada mundan ozalky ýyllarda hem ençeme gezek habar beripdi.